Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň arasyna Türkmenistanyň hökümetine garşy emele gelen garşylyk hereketiniň iki aktivisti duşanbe güni Türkiýede tutsak asynalyndy. Bu barada insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondu beýanat ýaýratdy. Maglumaty görä 47 ýaşly Ahmet Rahmanow we 35 ýaşly Kamil Abulov Türk häkimetleri tarapyndan saklanyp Türkiýanyň deportasiýa merkezlerine berildi. Rahmanow Türkmenistanyň Demokratik Saýlaw Opozisiýa toporunyň sosial media hasaplarynyň administratory ekeni, ol mundan sosial ulgamlarda Türkmen hökümetini açaçan tanqid etdi. Ahmet Rahmanow fevral aýynda daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň şol sany Türkiýedäki türkmenistanly migrantlaryň pasport problemleri boýunça Azatlyk radiosyna video interview beripdi. Abulov 1 awgustda Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasynyň öňünde türkmen aktivistleri tarapyndan synançyk edilen protest aksiýasyna Türk polisiýasy tarapyndan wagtlaýyn tutsak edildi we biraz sarymsaň boşadyldy. Maglumaty görä Rahmanow 18 oktýabrda gün ortany golaý saat 11 töwereklerine Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatynyň möhretini uzaltmak üçin Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň Antalya'daky şahamçatyna barypdyr. Şondan soň Rahmanow bilen aragatnaşyk kesilipdir. Bugun onuň deportasiýa merkezine uğradylanlygy ma'lum boldy diýip Sişenbe günü ýaýradylan beýanatda aýdylýar. DWT toporunyň lideri Murat Gurbanow 20 oktýabrda Azatlyk radiosuna beren interwýusynda Ahmet Rahmanowyň Türkmenistanyň Demokratik Saýlaw Opozisiýa toporunyň agzasydygyny tasdiklady. Topor ýolbaşçylary media çykyşlaryna öz toporlarynyň adyny Demokratiýa Watan Türkmenistan Halk Hereketi diýip hem adlandyrýarlar. Opozisiýa toporunyň lideri türkmen aktivistlarynyň Türk häkimetleri tarapyndan esassız saklanýanlyklaryny, bu basyşlaryň türkmen hökümetiniň başlangyçlary bilen amala aşyrylýanyny gurrun berdi. Ahmet Rahmanow DWT aktivisti, ol bizim adminimizin yankı ağzası, aktivist çağdın administratory. Yine onu tuttular. Olum dokumentten göç edarasına varıp, yankı migrasyon edara varıp düzeltecek olanlar, onu polis çağırıp onu tutturuyorlar. Demek şu spisaklar hem göç edarada polise de yerleşikti. Şu bizim aktivistlerimiz yankı hükman DWT değil, buraya baran ýagdaýynda yine şolary yankı tutsak edýärler. Türkmenistan'ın hükümetinin yankı haýyşdy boýunça. Diýip Gurbanow aýtdy. 18 oktýabrda giýjelen saat 5 töwereklerine polisiýa Kamil Abulov Istanbul'un Çekmeköy etrawyna ýerleşen kwartirasyndan alyp gidipdir. Polisiýa işgärleriniň tutsagyň aýalyny aýtmaklaryna görä Türkmenistanyň konsulhanasy Türk häkimetlerinden 28 adamyň tutsak edilmegini sorapdyr. Şu ýerden Abulov hem deportasiýa merkezine iýerildi diýip 19 oktýabrda insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondu aýtdy. DWT opozisiýa toporunyň lideri Murat Gurbanow Azatlyk radiosuna beren interwýusynda aktivistleriň Türkiýede häkimetler tarapyndan tutulup saklanmagyny logika gawat gelmeýär diýip häsiýetlendirdi. Kamil Abdulowyň dokumenti hemme dady düzük Türkiýede gelip öýünden alyp gidýärler. Hiç adam aýdan oklar näme üçin ýa ýanky haýsy sebäpli ýa kanun bozun hiç aýdan ok deportasiýon lagery goýýarlar. Elbetde Türkiýe hökümetiniň oň haky bar. Islenir adamy yankı deportasiýa etdirilýän haky bar. Ýöne kaçanla bir adam yankı hiç kanun bozmadyk bolsa, hiç etmedik bolsa, onu bu zatlar bir logika taýdan kelle syjaklatdyr diýär. Diýip opozisiýa hereketiniň lideri aýtdy. Bu aralykda insan hukuklaryny goraýjy toporuň beýanatyna görä Türkmenistanyň öz içinde hem daşary ýurtlarda nägilik hereketine goşulan türkmenistanlaryň ýurt içindäki howsarlaryna garşy basyş güýçlenýär. 16 oktýabrda Lewap welaýatynyň administrativ merkezinde Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri türkmen aktivistleriniň Türkiýede geçiren protest aksiýalarynyň gatnaşyjysy blogçy Azat Haýitbaýewiň 51 ýaşly ejesi Täzegül Wezwany sorag edipdirler. Hasazol 20 sentýabrda mahkama işgärleri aktivistiň ejesine basyş edip onun öz oğlunyň opozisiýa işini besetmegini talap edipdirler. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatlaryna görä 28 adamdan ibaret sanawda Haýitbaýewiň hem ady bar. Beýanaty görä Türkiýede ýaşaýan ýene bir aktivist Merdan Joraýew hem bir näçe gün mundan ozal özüniň Lewapda ýazgyda duran salgysyna polisiýa işgärleriniň baranyny we onuň häzirki wagtda Nirede ýaşaýanlygy bilen gyzyklananlyklaryny habar beripdir. Soňky wagtlarda Türkiýedäki türkmen aktivistlerine edilen hüjümler ýygjymlaşdy. Mundan ozal belli aktivist Nursultan Taganow hem 27 sentýabrda Türk häkimetleri tarapyndan Istanbuldaky deportasiýa merkezine berildi we sonra 29 sentýabrda gaýtadan boşadyldy. Munyň ýa-ni Taganow Azatlyk radiosuna beren interwýusynda Türk häkimetleri tarapyndan näweli sebäplere görä Türkmenistana deport edilmeli 25 adamlyk sany barada gurrun beripdi. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini ýurtda insan hukuklaryny çynlykay bozmakda, özgü pikirli adamlara basyş etmekde ýergideli tanqid edýär. 11 oktýabrda Türkmen
Türkmen aktivistleri Nur Muhammed Annaýew, Aziz Mammedow hemde ýene bir adam oguzlaryň bilim we medeniýet boýunça hyzmatdaşlyk jemgyýeti guramasynyň Istanbuldaky idarasynyň öňüne näwelli adamlar tarapyndan ýenjildi. Annaýew 12-nji oktýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda näwelli 5 adamyň özlerini toplan onu gurrun berdi. Synçylar bu hüjümleriň Aşgabatdan sargyd edilýändigini aýdýarlar. DWT lideri Murat Gurbanow hem şol pikirde. Basışlar Türkmen hökümeti tarapyndan edilýär. Sebäbi soňky wagtlar DWT toparlaýan Demokratik Watan Türkmenistan halk hereketi we beýle kapasanýarlar gaty hüjüme girdi. Biz OBS'de çykyş etdik. Biz Türkiýede protesta urnak başladyk we o Türkmen hökümeti gorkup başlady. Şoň üçin Türkiýedaky biziň aktivistlerimiz olar ýa-ni ýagdaýlar kyn bolan soň Türkiýe hökümeti hiç sap etmän soň Türkmen hökümeti Türkiýe hökümetinden işläp olary tutsak edýär. Ol bir ýürütüleşdiren aksiýa. Türkmen hökümetinin tarapyndan 25 adamın spiski var. Şu spisik boýunça şular bir boldan hemmelerini tutjak bolýarlar. Tutjak diýe saktajak bolýarlar. Diýip DWT lideri Murat Gurbanow 20-nji oktýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Bu aralykda Azatlyk radiosyna Aşgabat wagty bilen öýlen sagat 4-lerde gowuşan soňky maglumatlara görä 20-nji oktýabrda türkmen aktivisti Dursultan Taganowanyň Istanbuldaky migrasiýa idarasyna täzeden çagyrlanlygy ma'lum boldy.